Moskvada Kreml taraptar Yaşlar Topor Adat Avropa Adatlyk radiosynyň we Amerikanyň Sesi radio stansiýasynyň yerli bürosynyň öňünde protest geçirdiler. Anti-Maydan toporynyň agdalary ýalany ýurulan kökeler we daşary ýurtly agentler üçin kökeler diýen mazmunly şygarlary öňe sürdiler. Bu şygarlar Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretarynyn kömekçisi Victoria Nuland'yň Kiýewde Maydan protestlerine barıp habar berilýärli köke paýlamak hereketine talgy berýär. Anti-Maydan toporynyň agdalary bir ýyl mundan ozal Ukrainanyň hökümetiniň agdarylmagyna getiren köpçüliklerin protestleriň arkasynda Birleşen Ştatlaryň duranlygyny aýdýarlar. Moldowanyň paýtagty Kišiňowda ýaş aktivistler ýurdyň derýalaryny goramagy talap edip protest geçirdiler. Olar hökümet edaralaryny suwy we tebigaty goramak boýunça Ýewropa Birleşiginiň standartlaryny ornaşdyrmagy çağırdylar. Aktivistler hapa suwlary arasalamak boýunça döwrewap sistemasynyň ýoklugynyň adamlaryň saglygy üçin hopludygyny duýdurýarlar. Täjikistanda parlamentiň aşaky we 1 martda geçiriljek saýlawlaryň öňü sirasynda soňky maslahatyny geçirdi. Ozalky parlament saýlawlarynda 2010-njy ýylda ýurdun prezidenti Emomali Rahmonyň partiýasy ýeňiş gazanypdy we 63 orundan 55-sine eýe çykypdy. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy şol saýlawlaryň demokratik standartlaryna gawat gelmänligini aýdypdy. Müsürün paýtagty Kaýryň ýaşaýyş böleginde bomba partlamalarynyň birnäçesi boldy. Bir adam wepat boldy we adamdan 10 adam yaralandy. 26 fevralda bolan partlamalaryň biri telekommunikasiýa şirketiniň goýunda amalaşdyryldy. 2013-nji ýylyň iýul aýynda Islamçy prezident Muhammed Morsiýanyň agdarylmagyndan soň Kaýyrda 10 bomba partlamasy boldy. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňyz.